Salam emme. Men sesim eşdilýän bolsa plus basaň. Ýene 2 minut garasalyň soň başlarys. Beýlekler gelýänçä tanışar elim. Kim ýerden gatnaşýan bolsa gatnaşýan ýurduny ýazyp biler. Rumynia, Hindistan, Türkiýe, India. Türkmenistandan adam ýokmy? Tuğlaman bar eken. YouTube'da 10-15 sekund ýyza galýan bolupdylar. Şoň üçin soraglara geç jogap bersem başlarsyňyz. Saat 8'den boldy başlaýaberelim. Bize şol 20 adam bar, 20 töwerek adam. Başta ýol bilet barada düşündirin, soň bolsa gysky interaktiv kurslar barada görüň gerer. Soň tuturlarymyz öz kurslary barada görüň gerer. Salam, men Kadirberdi Nurerdiýew, ýol bilet platformasynyň esaslandyrjylarynyň biri. Men özüm web developer, website ýasamak bilen meşgullanýan. Ýol bilet barada aýtsak, birinji gedek Murat Nesir diýip tanaýan bolsaňyz, tanaýansyňyz. 7 Aşgabatda çykyş etýän Murat Nesir 21 sentýabrda maňa şular ýalak platforma döredeli, mentorlar barada. Mentorlar okuwçylara öwretsin. İkisini tataşdyran bir platforma döredeli diýipdi. Şondan soň gürleşip öz aramyzda soňam başga da adamlar goşup komanda ýygnap ýol bilen döredip başladyk. Ýöne şu pikir birinji ýerde gürleşen günümiz 20 sentýabrda. Ýol bilenin manysyny ama ýol bilen sözi aslında türkmen dilinde mugallim, repetitor, halipa, nastavnik, master, mentor, tutorial manylar bar. Bular umumlaşdyryp ýol biletçi diýipdiler, ýagny ýoly bilet adam diýipdiler. Sebäbi olar bu ýolda belli bir deredeje belli bir ýere gelen, belli bir tejribe ýygnan adamlar bolýar. Bulam siziň öňüňizde bolýan kynçylyklary kömek edip kynçylyklardan geçmäge kömek etýän adamlar bolýar esas. Ýol bilenin esas maksady näme? Ýol bilenin esas maksady illeşlerimize türkmen ýaşlaryna ylym, bilim, tehnologiýa, IT, daşary ýurt dillerini öwrenjek we öwretjek adamlary duşdurmak maksady bilen açyldy.
Yol öğretsen adam öz yol öğretisinden maddi ýagdaýda ýaşyna, milletine, jynsyna, hünärine we ýaşaýan ýerine garamazdan öwrenip bilýär. Yol öğretçilerimiz öwrenjeklere boş wagtlarynda mowt maslahat sapap bererler. Näme üçin yol öğret? Sebäbi türkmen dilinden belki Türkmenistanda ilkinji şulary alak platforma bolupdylar. İnternetiň üstü bilen mentor, tutorlaryň üstü bilen öwrenjeklere mowt öwretýän ilkinji platforma bolupdylar. Öwrenjek wagtyňyz hiç hili borçnama ýa-da şertnama ýok. Şol sanda hem hiç hili öwrenip bolanyňyzdan soň äzirlikçe sertifikat berip bilemzok ýa diplom berip bilemzok. Diňe öwrenýäňiz we tejribe edinýäňiz şol uğurdan. Soňam esasy dostlukly atmosfera we elmedama size kömek etmek isleýän adamlar size islendik wagtyny aýryp biljek. Siz üçin bir zatlar öwrenip tap biljek adamlar. Size esas zerur bolanda wagty isler, esasat isler. Säb özüňize isleg bolmasa kim näle öwredesi gelse-de size öwretip bilmeýär, özüňize howasy bolmasa. Näme üçin bu? Sebäbi ýol öwret ýöreligini işleýär. Bu näme diýmek? Okuwçylarymyzyň geljekde bize halipalar hökmüne gaýtyp gelerler we bilimlerini edil şonuň ýalap, indiki nesle öwretip biler ýalap. Şo umyt bilen bilimlerimizi höwetler bilen paýlaşýar. Esasy ýol öğretçilerimiziň mowt öwretmekleriniň ýene bir sebäbi ýol öğretçilerimiziň özleriniň hem şol hünäri öwrenýän bolmaklary. Ýani bir ýerde öwrenýän bolmaklary mümkin. Şol sanda hem şonuň üçin öz tejribelerini başgalar bilen mowt paýlaşýarlar. Ýöne egerde bize köpden bäri işläp ýören tejribeli ýol öğretçiler gelse, biz olary pully öwretmäge hem mümkinçilik berip bileriz. Ýol öğretçi kimler dolandyrýar? Ondan köp hünärmen. Häzirki wagtda platformamyzda ondan köp hünärmen meýletin işleýär. Olaryň arasyna deweloperler bar, dizaynerler bar, sosial media menejerler bar. Hemmesi köp sag bolsun aýtýan hemmesine meýletin şu mowt bize kömek etýänler üçin biziň şu platformamyzyň özgermek üçin etýän kömekler üçin köp sag bolsun aýtýan. Ýol öğret kimler üçin? Aslında ýol öğret hemmeler üçin. Näme üçin? Ýol öğretde öwretmäge howasy bolan islendik adam öwrenip hem öwredip bilýär. Biziň ýol öğretçilerimiz diňe bir ilim bilimde eýsem ýokary hujaý saýlamakda, daýarlanmakda, girmekde, ugur saýlamakda, daşary ýurtlaryň ýokary hujaýlaryna taýinlanmakda we yerleşdirmekde, iş tapmakda, iş üçin rezüme, CV ýazmakda hem kömekçi bolarlar. Ýagny bu mekdebi gutaryp mektepden soňky ýokary hujaýyňyz, ýokary hujaýda saýlajak bölümiňiz, saýlan bölümimizden soň nädip şol uğurdan işläp biljeňiz, şol iş tapmak üçin nädip CV tapmaly, haýsy ýurtlarda işlemeli. Şol zatlary ýol öğretçilerimiz size kömek edip bilerler. Ýol öğretçiler näle öwredýär? Esasy mentorlar we tutorlar bar. Mentor kim? Mentor häzir kaman düşündürsinden mentor özünden pes tejribeli adama kariyera urmaga, pedal häsiýetlerini ösdürmäge we umumy ýalňyşlyklardan gaçydyrmaga kömek edýän hünärmen. Aslında bu üstünlük kazanan we sırlaryny başga bir adam bilen mowt paýlaşmaga taýin halipadyr. Gysgaça düşündirsek, mentor size sapak ýa-da zat wagtyny aýryp öwreden wagtany näme öwrenmelidiňizi, nirden öwrenmelidiňizi şol zatlary maslahat berýär esasy mentor. Tutor kim? Tutor bolsa resmiden mugallimçilik wezipesidir. Ýagny bir derste bilim ýa-da endik görmek maksady bilen her gün hepdede ýa-da aýda bir okuwçy bilen ýa-da bir näçe okuwçy bilen gruppa bilen goşmaşa tapaplar geçirýän mugallimdir. Bu sınıf otogunda, repetitorlik merkezinde ýa-da halipanyň okuwçynyň öýünde ýa-da online bolup biler. Türkmenistanda bolsaňyz bilýänsiňiz, ýokary hujaýat taýinlanmak üçin esasy repetitor tutulýar. Daşary ýurt dilleri bolsun, fizika, matematika bolsun, ýerite aýry-aýry okuwçy üçin bir
repetitor tutulýar puluna. Tuturam şol iş etýär aslında. Muny ýöne häzir biziň etjek bolýan zadymyz internetde etýäs, bu online etýäs. Gelecekde belki offline'an bolupdylar, ýagny bir belli bir otoda edilip bilinler, kurs merkezinde edilip bilinler, ýöne häzirlikçe diňe internetde berme hyzmatymyz bar. Tutur bir-biram bolupdylar ýa-da bir gruppa belli bir öwrenesi gelýän adam 3-4 adamam toplap Zoom'da ýa-da YouTube'da online sapak beripdiler. Tuturam iki bölünýär. Şolar arada düşündireýin. Mentor we tutoruň tapawydy. Mentorlar ýagny size esasy ýol öğretçi bolýarlar. Bu näme diýmek? Size nirde näme okumalydyňyz ýa-da nirde näme bökdençlikleriň bolup biljegini aýtýar we olary nädip çözüp biljegiňizi maslahat berýär. Tutor bolsa ýa-ni düşmýärle size ýöriýte wagtyny aýryp sapak berýän adam bolýar. Tutorum iki bölünýär, video tutor we online tutor. Video tutor video sapaklaryň üstü bilen öwredýär. Ýagny size YouTube'da belli bir sapak taýýarlar we şo sapagyň üstünden öwredýär. Ýöne kommentariýa, tesbirleriniz ýazsaňyz, tesbirlerinize jogap berip, ýagny şolar ýalyk öwredýär. Online tutor bolsa, ýa-ni düşmýärli internetiň üstü bilen online birebir ýa-da grup üçin goşmaça sapaklar geçirýär. Ýol öğretde mentorluk, tutorluk näme? Esasy ýol öğretde mentorluk, tutorluk agzybirlik. Ondan soňra mentor okuwçylaryň soraglaryna jogap berýär. Ýagny öňünden çykjak kynçylyklary nädip ýeňip boljakdygyny düşündirýär. Okuwçylara motivasiýa berýär we hiç gaçan ruhdan düşmän däldigini unutýar. Bir mentor başga bir mentorda okuwçy bolup okap bilýär. Goşmaça çareler edip bilýärler. Mentor islese. Öz okuwçylary bilen şäheriniňizde bir ýerde görüşip bilýärler. Bular mentoryň islegine bagly. Duşuklarda mitap çykyş edip bilýärler. Edil şu wagtda men çykyş edişmýärle, mentorlar hem şular ýaly çykyş edip belli bir temaň ýa-da soragyň üstünde gürleşip bilýärler. Mektep programmalary we hyzmatlary ösdürmek. Ýol ölediň blog üçin makalalar ýazyp bilinýär. Öz Discord serwerimizde pikirlerinizi paýlaşyp bilýärler. Misal üçin aýdaly matematika dersinden 3-4 tane mentorumuz bolsa, öz aralaryna belli bir sorag ýa-da problemany gürleşip bilýärler. Mentorlar öz kampaniýasyny çaslamasyna toparna öwredýän okuwçylaryň iş almakda dolu hukugy bar. Bu näme diýmek bolýar? Bize bir aýdaly Python developer mentor bar. Öz işleýän ýerine täze junior Python developer gerek bolsa, şu ýol biletde okan okuwçylaryndan iň üstünlikli olanlaryny alyp öz işini alyp bilýär. Ýa-da maslahat berip bilýär. Şular ýaly men okuwçym bar. Şular ýaly ýol platformasynda öwretýän, üstünlikli dowam etýär, şunu edip bilýär diýip öz başlygyna maslahat berip bilýär. Şol sanda hem okuwçylarymyz üçin hem gaty uly höwes bolýar. Ýol öletde online tutorluk näme? Online tutor okuwçylary topar bilen belli wagtlarda online ýygnaklar alyp barýar. Ýagny bu Discord serwerimizde bolupdylar. Skype, Google Hangouts, Telegram, Zoom we şoňa meňres sosial ulamlarda arkaýyn sapak berip bilýärler. Online tutor okuwçylaryň soraglaryna jogap berýär. Mümkin bolsa tapşyryklara kömek etýär. Bulam tutoryň özüne bagly, istese her günkü sapak üçin öýüş taýýarlap, öýüşlerine kömek edipdiler tapşyryklar üçin. Online tutor okuw söhbetdeşliklerini geçirýär. İsleg boýunça goşmaça leksiýalar alyp biler. Öz şäherine bir ýerde görüşip sapak bermek. Bulam ýene tutoryň dolu öz yktyýarlygyna bolanlar hiç şeýle zorlamaýar. Duşuklarda mitapda çykyş edip bilýär. Edil şu wagtga ýaly webinarlar okap bilýär, YouTube'da gün ýaýlymlaryny alyp bilýärler. Täze kurslar döredip we ösdürip bilýärler. Biz her bir gelýän mentora we tutora özümiz maslahat berýäs. Gelecekde şular ýaly video sapaklar taýýarlamagy, başda muwut bolup, soň pully hem öwredip bilmeklerini maslahat berýär. Ýol ölete video tutorluk näme? Video tutorluk öwredýän ugruňda degişli video sapaklar taýýanlamak. Talap edilýän temalara görä video sapaklar taýýanlamak. Misal üçin aýdaly ýene dizaynerler
dizayn öwrenýän adam bolsam, mysal üçin haýsy temalarda ýa-da dizaýnyň haýsy urundan talap köp bolsa, şo ura köp ýykgynçylyk etjäs. Ýani tutorlarymyza, video tutorlarymyza. Mümkin bolsa videonyň hilini we montajyny gowy etmek. Bulam tutoryň elinde bolan zat. Näçe hili gowy bolsa videonyň, şonça da şonu görýän adam köp bolýar. Şoň üçin videonyň hilini esasy sapakda, ondan soň hili we montajyny gowy etmek sebäbi adam esasy seni görende gyzyklanyp görüp bilmegi. Ýagny iç gysgynç videolar kän görülmän bilýär ýa-da uzaga çekmän bilýär. Daşary ýurt dilli video sapaklara subtitr ýazmak. Muny daşary ýurt dilli video sapaklara türkmençe subtitr ýazyp, şondan paýlaşyp bilersiz. YouTube kanalymyzda. Diňe özüňiz video sapak çekmäge çekinýän bolsaňyz, subtitr ýazyp bilersiňiz başga sapaklara. Videolary gyzyklyp barmak we aktyorluk talandyňyzy ösdürmek. Muny her kim başarmaz, ýani başarsaňyz sizi öz uğruňyzda ilkinjileriň hatarına goýup biljek esasy okyplaryň biri. Aktyorluk talandyňyzyň bolmagy we videolary gyzyklyp barmagyňyz. Mentorluk kimler üçin? Masterji daýlar üçin. Mentorluk sizin için egerde siz tejribeňizi we bilimleriňizi paýlaşmak üçin uly istlegi duýan bolsaňyz, ýagny adamlara kömek etmek islegiňiz bar bolsa, ýa-da soft skill'laryňyzy ösüresiňiz gelse, öz kompaniýaňyzda toslamagyňyzda ýa-da startapyňyzda goşulmak üçin öz uruňyzdan hünärmen gözleýän bolsaňyz, ýa-da siziň toslamagyňyz kompaniýaňyz täze işgär gözleýän bolsa, ara gatnaşygyňyzyň ýoklugyny duýan bolsaňyz, şunu iň soňky punktde men jekmejek düşündireýin. Köp deweloperler, IT-şnikler, şular ýa-da daşary ýurtda işläp ýörenler ara gatnaşygyň ýoklugyny duýýar. Ýagny ene diline şu temalary gürleşetler gelýär. Esasan türkmen ildeşlerinden gürleşetler gelýär. Öz ildeşlerinden bilýän ýok ýa-da bir-biriniň öwrenýänliklerinden habary ýok deweloperler köp. Şolary bir ara gelip gürleşmekleri has uly rol oýnaýar. Tutorluk kimler üçin? Tutorluk dewrebap tehnologiýalaryň üstü bilen öwredip biljekler üçin. Ýagny internetden kömegi bilen adamlara video sapak ýa-da gruppa toplap Zoom'da, YouTube'da sapak berip biljek adamlar üçin. Esasen tejribeňiz we bilimleriňizi paýlaşmak üçin uly isleg duýan bolsaňyz, ýagny esasy zat höwes, ýaňam başlady bellek geçişimiz ýaly höwes bolmasa, bu zatlaryň dowamlylygy bolmaýar. Tanymal video bloger bolasyňyz gelýän bolsa, egerde siz YouTuber ýa-da video bloger bolasyňyz gelýän bolsa we tanymal bolasyňyz gelýän bolsa, öz başarýan uğruňyzdan video sapaklar çykaryp paýlaşyp bilersiňiz. Sebäbi soňky döwrüň ösmegçe YouTube'a has köp talap köp şu an. Sapaklara talap köp. Iň köp ýazyrky ýaşlar kitapdan dälerini YouTube'dan öwrenýärler. Belki käbir üçin amatly bolupdyr. Kitap käbirler üçin bolsa YouTube amatly bolup durýar. Köpçüligiň öňüne çykyp çykyş etmäge çekinýän bolsaňyz we gorkuňyzy aýyrmak isleseňiz. Mysal üçin aýdalım, siz daşary ýurtlarda şular ýaly meetup ýa-da online konferensiýalara gatnaşmaly bolsaňyz, gorky zat dörap bilýär. Şoň üçin häzirden öz dilinizde, ene dilinizde şo gorkyny aýryp bilýäňiz. Ýani 2-3 adam öňüne çykmaly bolsa da şoňa çekinýän adamlar bolup bilýär. Şo gorkyny aýyrmak isleseňiz, video sapak taýýarlap paýlaşyp bilersiňiz. Soft skill'laryňyzy ösdürmek isleseňiz, ara gatnaşygyň ýoklugyny duýan bolsaňyz, ýa-ni diýişimi alap öz pikirdeş adamlaryňyzyň ýoklugyny duýan bolsaňyz, ýol platformasynda bir-biriňizle mysal bolup bilersiňiz. Ýagny mysal üçin aýdaly bizde başda gelenler 3-4 sanak mentor bardy. Web sahypamyzda paýlaşamyzdan soň mentorlaryň sany hasam köpedi. Ýagny bir sana adamyň çykmagy, beýleki adamlaryň çykmagynyň gorkusynyň öňüne alýar.
tanışlarınızı, dostlarınızı, kardeşlerinizi taýýarlamak isleýärsiniz, ýöne taýýar okuw mailnamaňyz ýok we özüňize kömek etjek kardeşler gözleýän bolsaňyz. Ýagny bize gelýän video tuturlar öwredesler gelýär, ýöne nerden başlajagyny bilenoklar. Şonuň üçin özlerine, öz hünärlerine kömek etip biljek tuturlar gözleýärler. Ýagny bir video sapagy diňe bir adam dälen 3-4 tane adamyň bilelikde çykarwan bilýärler. Sebäbi bir adamyň wagty çäkli bolup bilýär, ýa-da belli bir motivasiýa etmän bilýär, ýa-da höwäsi bolman bilýär. Ýöne bilelikde edilýän iş hemişe höwäsli we dowamly bolýar. Üstünlüklerimiz indi bolsa, ýoladaň 2020-nji ýylyň statistikalarını paýlaşaýyn. Ýanky aýdy ismi biz Murat Nesirov bilen sentýabrdyň 21-ne görleşdik. Ýöne herekete geçip başlamamız oktyabr açyldy dowam etdi. Oktyabrda herekete geçip başladyk we häzir açyly 3 aýyň içinde biziň ýol öledimiziň üstünliklerini häzir görkezeýin. Gysga wagtyň içinde komandamyzdy öretdik. Ýagny gysga wagtyň içinde öz dizaynerlerimiz boldy. Video edit, foto edit etýän adam, fotomontajör, video montajörler tapdyk, developerler tapdyk. Ondan başga da sosial mediada biziň sosial ugamlarymyzy ýöredip biljek menejerler tapdyk. Ýazyjy tapdyk, ýagny content manager tapdyk. Biziň makalary ýazyp biljek adamlar. Bu mundan soňra mail etýänçe bize kömek etip biljek hem adama gapymyz açyk, başymyzyň üstünde ýeri bar. Hemmesi üçin hem köp sag bolsun aýtýan. Bize komandamyza girmek adaty bir zat, ýagny istendik bir zatda kömek etip biljek adam biz öz aramyzda alias hiç hil çäklendirme ýok. Ýa-da millet paraçylyk ýok. Başga da jynsyna seretmän, milletine seretmän, ýaşyna seretmän. Hemme kime öz aramyzda alyp bilýär. Şonuň üçin aramyzda goşulmakdan çekinmäň, arkaýyn ýazyp bilersiňiz. Maňa ýa-da islenmek hünärmenlerimize ýazyp bilersiňiz. Şahsy brendimiz 14 ýaşawsy synançyklardan soň öz diýen logomyzy döretdik. Ýagny başda her kime öz pikirini, ýagny näil bolup biljegi barada soradyk. Her kim 50-den köp logotip ýasadylar. Her kim özleri paýlaşdylar. Ýöne iň soňunda gelen netijemiz şular ýalak logotip. Ýagny 4 tane adamyň bileleşip bir hereket etmekleri, ýagny bir-birine howandar bolmagy. 4 tane adamam däl, bärde 4 tane ýykar ýol öletçi manysynda aslında bir-birine goltgu bolup bir hereket etmekleri manysynda bolýar. Web sahypamyz hemişe özgertýär we ösünü işleýär. Web sahypamyzda başda web deweloperler bar bolsa bilýändir. Başda GoDaddy'de ýasadyk, ýa-da bolsa Wix'te ýasadyk. Häzir hem öz web sahypamyzy özümiz ýazýar, üstünde işleýär, dizaynlaryny ýazýar, kodyny ýazýar we hemişe özgertmek bilen bolýar. Web sahypamyza giren bolsaňyz esasy mentorlar, tuturlar, blog, stipendiýalar, şolar ýalak bölümler bardyr. Arkaň girip görüp bilersiňiz. Näme teklimiz bolsa da bize ýazyp bilersiňiz. Soraňyz bolsa, düşünmedik ýeriňiz bolsa da ýazyp bilersiňiz. Gysga wagtyň içinde meşhur sosial ugamlarda toplanan agdalarymyzyň aktivligi, ýagny bularyň hemmesi sentýabrda ýa-da oktýabrda açylmady. Diňe Discord sentýabrda açyldy, LinkedIn açylandan bir aýdan köprek wagt boldy. Instagram açylandan 2 aý boldy. Web sahypamyzyň açylandan 2 aýdan köp wagt boldy. YouTube açylandan 1 aý boldy. Medium'da 2 aý boldy. Ýani şo kiçik wagtyň içinde adamlarda ilm bilime bolan talabyň bardygyny gördük. Ýagny web sahypamyza 96 sany adam agza boldy. 11 sany agzamyz aktiv şekilde ullanýar. 557 adam görüpdir we 346 adam ortaça 3 minutyň dowamında saytymyzda oturýan eken. Instagramda agza sanymyz 442,
Iň köp görülen postlary 1700'den köp. Ortaça da plus minus 80 like alýar. LinkedIn'e 240 adamymyz bar. 519 adam görüpdir we ortaça 10-20 like alýar. Discord'da agzalarymyz 195. Eger bu datalar 3-4 gün bundan öň ýazylan datalar belki ýam 200 bolan bolmagy mümkin. Twitter'da 118 adam, postlary görýän adamyň sany 800'den köp we ortaça 20 like alýar. YouTube'da 57 adamymyz bar. 524 tane adam görüpdir. Esasan şu gören adamlaryň 9 sagat wagtyny sarf etipdirler. Medium'da 30 adam agza bolupdyr. 366 adam görüpdir we 7 sagatyny sarf edip makalalarymyzy okapdyrlar. Häzirki wagtda 20'den köp mentorymyz bar, 10'dan köp tutorymyz bar, 5 sanak video sapaklarymyz bar. Bularyň hemmesini intak web sahypamyza YouTube'a yerleşdirip ýetişmedik. Sebäbi hunarmenlerimiň sany azlygy we öz işleriniň daşyndan etýänligi üçin häzir wagtda bularyň ýarsyny görkezip bilýär. Nesip bolsa galandan boşar diýip umyt etýän. Biz dünýäniň ähli künjinden, ýagny Discord serwerimizde soralara jogap berilişine göre agzalarymyzyň köp sany esasan Türkiýeden, Amerikadan, Aziýadan, Malaziýadan, Indoneziýadan, Hytaýdan bar, Indiýadan bar, Belarusiýa, Rossiýadan bar, Ukrainadan, häzirki wagtda ýok diýip bilýän, belki badyram bilmedim. Ýewropadan bar, Angliýadan bar we Türkmenistandan bar. Köp sanly. Bu bolsa biziň web sahypamyzda girýän adamlaryň karta boýunça görkezýän maglumaty esasy Türkiýe, Istanbul töwereklerinden köp girilýär. Belarusiýadan, Rossiýadan, Türkmenistandan, Amerikadan, Malaziýadan we Ýewropanyň belli ýurtlaryndan girýärler. Belki käbir datalar ýalňyş bolmagy mümkin. Häzirki döwürde VPN programmasynyň üstünden girilip başga ýurtlardan görkezýän bolmagy mümkin. Ýanky maglumatlara ser salsak, ortaça 500 000 adam biz barada kiçi bolsa da informasiýa edinipdir. Ýani biz barada ýol elet diýip iň bolmaz azrak bolsa da görüpdir. Meniň aýtjaklarym şulardan ibaret. Sag bolun, soraňyz bolsa maňa elektron postamdan ýazyp bilersiňiz. k.nurerdiýew@gmail.com kime gerek bolsa. Häzir bolsa men siziň soraglaryňyza okaýyn. Soraglaryňyza okaman geçikdim. Sag bol edil. Bu programmalar we türkmenler üçin gowy mümkinçilikler diýipdir. Erteýe başlaýan indi diýär. Hawa kurslarymyz erteden başlaýar. Häzir ýene gurulma berer. Bizde IT park açmaly diýip. Bilşim boýunça IT park Türkmenistanda bar bolmaly. Eger ýok bolsa da bir 5-10 ýylyň içinde esasy gerek boljak ugurlaryň biri, ýagny köpeler men pikirimçe. IT parkam açylyp bilinär. İngiliz dilinden başga diller bolarmy diýär. Rus dili bar, ingliz dili bar, biram rus dili bar. Fransuz dilini öwretýän bir mentorymyz bar, ýöne ol kurs şeklinde dälläni oň bilen ikiçäk habarlaşmaly. Oň bilen habarlaşmak üçin hem Discord serwerimize girip bilersiňiz. Bizim hunarmenlerimiz sizi gönükdirer. Belli adamlara. Hem IT'çiler toplap aralaryna ýarşy geçirip özlerini improve etmek üçin bolupdylar. Ýene haýsy diller meýleşdirýäňiz. Sagat näçe gider efir? Ýene
Yarım saat boldu, ýene yarım saat dowam etipdiler. İnglis dilinden daşary rus dili, fransuz dili tuturlar bar. Häzirlikçe sen köprek açylmagy ahmal isleýe görä. Hawa dogry aýtýan eja. Döwlet soraw beripdir, ýöneldiňe video çekip ora daýmalmy tuturlar diýen. Hawa aslında bizim ýol biletçiler serwerimiz var Discord'da, şataýda öz video sapaklaryňyzy çekip paýlaşyp bilýäňiz biz bilen. Biz alyp web sahypamyza, soň YouTube kanalymyza goýýar. Eger video sapagy nädip çekmeli diýip soraw ýüze çykýan bolsa, bizim maksat diýip hünärmenimiz, video montaj edýän hünärmenimiz ýürüýte video çekdi. YouTube kanalymyzda da bar. Ýol biletçileriň serwerine gireňizde özüňize de uradylar. Direktdan nädip video sapak kompýuterde çekilýär, nädip eger kompýuterde web kamerasy bolmasa nädip telefona çatylýar. Ýa-da kompýuteriňiz ýok bolsa telefonuňyz üstünden hem video sapak daýalap biljeňizi görkezýär. Murat Nesirov berdim diýär. Murat Nesirov ýok berdi däl etýän. Backend üstüne gowy işlemeli sahypada arada işlemen galy. Hawa gynansak däler kwatda saýty online şeklinde üstünde işleýär. Şoň üçin giren wagtyňyzda problem bolsa üstünde işlenýär diýildi. Ýol biletçi sponsor barmy? Ýok, ýol biletçi sponsor ýok. Esasy kime aýtsak ilkinji berilýän sorawlaryň biri size sponsor barmy diýip. Sponsor ýok, sebäbi geregem duýamjak häzirki wagtda sebäbi häzirki hünärmenlerimizin hemmesin ýalap mut işleýär, ýagny mail-etин şeklinde işleýär. Ýagny platformany ösdürmek üçin belki geljekde gerek bolsa goldaw bermek üçin ýörüýte bir yer açarys. Ýagny hünärmenlerimiz üçin goldaw etjeklerimiz bar bolsa ýörüýte adam tutup ýa-da bank hasabyna açyp bilersiz. Kurslar mutmy diýip. Hawa kurslar mut, häzirki interaktiv kurslar esasan okuwçylar üçin gyşky kanikulunda boş geçirmezlik üçin bir zatlar öwrenmekler üçin taýýarladyk. Gyşky kanikul gutarýança kurslar, interaktiv kurslar mut. Ondan başga da mentorlarymyz mut öwretýär. Häzirçeli öz Aşerif diýip biri pully kurs eder. Birinji pully kursumuz bolar. Olam Amazonda nädip söwda etmek, dropshipping sistemasyny bilen nädip söwda etmek, pul gazanmak barada öwreder. Sponsor bolasynız gelse arkaýyn kömek edip bilersiňiz diýen obraz. Hawa dogry aýtdy. Indi bolsa interaktiv kurslarymyz arada biraz görüň bereň. Interaktiv kurslarymyz erteden başlap matematika, fizika, inglis dili, rus dili, Python programa diline we soňky wagtda goşulan WebStart interaktiv kurslar bolar. Matematika, fizika düşnükler, ýagny belli bir temalarda ýa-da sorawlaryň esasynda tuturlarymyz size öwrederler. Eger häzir tuturlaryň özleri taýýar bolsa özlerinden dinläp bilersiz. Eger taýýar bolsa, mysal üçin şu fizikanyň tutury Murat, eger taýýar bolsaň ýa-da sesini açaý. Ondan soňra Python programa dili bolar. Python programa dilini Murat Nesirov alyp barar. Python programa dili esasan täze başlaýanlar üçin, ýagny juniorlar üçin. WebStart programasyny bolsa men alyp baran. WebStart esasy web sahypasyny ýazmagy, näil web saytlar bar. Web saytlaryň näil bölüklere bölünýär. Web sayt ýasamakda näil kynçylyklar bolýar, soň
näle bölünýär. Esasy frontend we backend. Esas men frontend özüm frontend bolansam frontendini öwrederim. Başga da sorawlaryňyz bar bolsa, belki başga da öwretjekler tapylsa backendden öwredilip bilinär. Ýöne esasy frontend boýunça. Webstart hem Idle Python ýalyp täze öwrenjekler üçin bolar. Fizika näil bolja bardy gurulmarsanyz, meselem gowy bolardy. Häzir Murat Gaýçanowyň özü girip gurulma berýär. Murat taýyn bolsaň gurul girber. Bolýar. Hemmeňize salam. İlk bilen özümni tanıştyraýyn. Adym Murat, familiýam Gaýçanow. Lewat Belatyň Halaçet rayonunda bolan we şu wagtky okuyan ýerim Indoneziýanyň Jawa adasyny okuyan. Okuyan bölüm matematika mogamçylygy. Ýöne şu wagt özüm fizikadan gyzyklanýan üçin we ýani gyzyklanýan üçin biraz öwretmeni makul bilim. Indi fizika barada ilk bilen men ankete doldurdum gatnaşçylar üçin. En köp ses berilen, en köp islew bildirilýän, talap bildirilýän temada başlamakçy, ýani temadan başlamakçy we wagtynam şoňa görä, ýani en köp talap edilen wagt haýsy wagtda bolsa şoňa görä wagtynam sağlamakçy. Indi şu talaplara sersek, ýani en köp teklif edilen temalaryň biri fizikan başdan başlap öwrenmek diýen teklifler kanykini. Şoň üçin nesip bolsa fizikan başdan başlap, ýani 6-njy klasyň fizikasyndan başlap öwret başlamakçy nesip edenden. Ondan soň fizikan ilk başlanýan temalary mehanik hadisalardan başlaýar. Şu temalardan başlap nesip bolsa. Ondan soň wagty nesip bolsa 3-nji gün we bazyryn bolar. Ýani 7-nji gün, 7-nji güni sagat 20:00 Türkmenistanyň wagty bilen. Bolýar. Köp sawal. Häzir bolsa Jeppar geldi Bayramow alaýly. Taýyn bolsa gelip bilersiň. Videonu açmanda ruhsat berseňiz. Videonu açayım. Arkaýyn. Video açıp bolanok şu. Bolýar, özüňe näle amatly bolsa arkaýyn dowam edip bilersiň. Baştan videonu host kapat dip, yani yaptı dip dur, videonu açıp bilemem. Başlamaňyzy isleýän. Nesip bolsa birinji ikinji günleri yapmakly karar alym, sebebi maňa ýazanlar köpsi, yani 10-11-nji klasslaryň temasyny isläpdiler. Limit, logaritma, önüm, integral. Önüm dikkeçe türkmençesi, ingilisçe derivativ dip. Yani haýsyny bilen bolsaňyz, nesip bolsa türkmençe dille alyp bararys. Birinji ikinji gün diýeniň sebebi käbir ýerleşlerimiz birinji gün, yani täk günler isledi, käbirleri jüt günler isledi. Nesip bolsa hepde de 2 ýa-da geterim kadýan ýetmese, soň nesip bolsa köpelip bileriz. Türkmenistan sagat bilen 8-de 10-11-nji klasyň temalaryny başlar. Nesip bolsa universitetden gatnaşjak zatlar bar. 9-10 ýaşly çagalar üçin islenler boldy. Olaň islen edil şu wagt kanagatlandyryp bilemdik. Yani nesip bolsa ýol weleden gorjularyny ýetireli ony. Olar soň nesip bolsa şo olar üçin taýýarlarlar diýip umyt etýän. Minnetdar, sag bolun. Meni Bolýar, sawal Jeppar. Soralar gelipdir. İnternet ýok bolsa bir ýer barmy gidip öwrenler ýaly diýe. Döwlet öwleýär. Eger internet ýok bolsa, tanışlaryňyzdan YouTube'daki videolar download edip bermeklerini haýyş edip bilersiňiz. Ýöne häzirlikçe gynansak da diňe internetiň üstü bilen öwretýäs. Webstartyň taýymlaryny Zoom koduny uradaýyn diýär. Häzirlikçe Webstart ýa-ni başlandy, aýdyşym ýaly. Intek wagtlaram belli edilmedik. Discord serwerimizde öz aramyzda gurlaşýar. Ýani men okuwçylara soraýan haýsy wagtlarda girip öwrenip biljeklerini, haýsy wagtlarda köp kişi üçin amatly bolsa, şo wagtda girip sapap görüp bilerin.
Fizika şu adam yazılıp bolýar, o şu adam yazılıp bolýar. Men size häzir Instagram account'tan net tap bileceğinizi görkezeyim. Instagram account'ta yol editin şahsi sahipasyna gireňizde şurada link bardyr. Linkin üstüne basıp şu taýdan girip bilersiňiz. Ýani häzirki link häzirki gün ýaýlymyza getirýär. Ýöne başga link turar şu taýda ýol et Linktree diýip şu taýdan zatlarymyza interaktiv kurslarymyza girmek üçin anketa doldurup bilýäňiz. Şu anketalaryň esasında biz siz bilen özüňiz bilen hazatlaşýar. Esasy sizin görkezmeli dadyňyz näme öwrenjekliňiz we şu taýda kontakt danlaryňyzy goýsaňyz biz siz bilen habarlaşmak üçin. Soň başga da soralaryňyz bolsa ýazyp berin. Soralar bolsa gaýyn. Dizaynerlik uğrundan açılarım diýip sorapdyrlar. Häzirki wagtda dizaynerlerimiz bar, mentor ýöne tutorlarymyz ýok. Ýani video sapak öwretip biljek dizaynerimiz ýok. Ýöne näme okumaldygy aradan ýerden näle okumaldygy arada maslahat sorap bilersiňiz. Esasy biz mentorlar we tutorlary Discord serwerde ýüşürýär. Şu taýdan sorasaňyz özüňiz üçin mamatly bolar. Eger web ýa-da application design gödegine tutýan bolsaňyz, onda şu ýakynda video kurslar paýlaşlar diňe frontend. Aslında diňe web sahypasy üçin bolsa web startda dizayn arada da gürleşip geçer. Okuwçy sanyny sorap bilermi? Her bir interaktiv kursun öz tutor bilýär. Diňe näçe okuwçynyň okuýanlygyny biz bilemiz. Sapaklaryň emesi YouTube'a goýulýarmy? Ýagny eger wagt bize gawat gelmese YouTube'da görür ýani. YouTube'da paýlaşylmaz. Birinjilik bilen bular mugta öwredilýär. Ikinjilik bilen online gatnaşsaňyz gowy bolar. Esasat o taýda atmosfera we sizin soralaryňyza görä jogaplaryňy tapmak üçin online bolmagyňyz möhüm. İkinciden hem eger kursa ýazylyp ýöne belli bir günün sypdyryp gatnaşyp bilmedik ýagdaýyňyzda tutordan sorap eger şu günkü sapagy rekord eden bolsa siz bilen paýlaşmany isläp bilersiňiz. Eger rekord eden bolsalar ýöne tutorlar rekord etmedik bolsalar onda paýlaşyp bilmezler. Siz diňe mende ýanglanýarmy diýip. Meň sesim ýanglanýarmy? Eger ýanglanýarmynsa minus goýaýyn. İngiliz dil kurslar üçin hem anketa doldurup bilersiňiz. Onam ýa-da Instagramyň linkine goýar. Şatadan girip anketa doldurup İngiliz dilini öwrenmek üçin girip bilersiňiz. Rus dili üçin anketa ýok, ýöne Rus dili öwretýän mentorymyz Discord serwerine oturýar. Discord serwerimize girip men Rus dilini öwrenjek diýseňiz, biz size kim bilen habarlaşmalydygyny şu taýda aýdar. Yok, ýanglanmak diýär. Onda ýagmur sende problem bar üçin. Başga soraglaryňyz, zatlaryňyz bolsa da aýdyp berin. Ýani ýol berip barada soraglaryňyz bolsa ýa kurslar barada soragyňyz bolsa arkaň sorap bilersiňiz. Kimya, biologiýa barada tapaklar açmak niýetiniz barmy? Aslında bizim hemme zatdan açmak niýetimiz bar, ýöne diňe bize bagly däl, bize gelýän mentor tutorlarymyza bagly. Ýagny bize öwredýände biz öwretýän bilen öwrenjekleri sataşdyrýas biz platformada. Kimya we biologiýa muallimlerini tanıyan bolsaňyz, şular ýalak öwretip biljek adamlar tanıyan bolsaňyz, maslahat berip bilersiňiz. Şu taýda öwretip bilerler.
bar mesele öwrenmek bolsa YouTube'da diňeje sapak goýup ýol elet. Şonu bize ýaratip berse bolmaýarmy? Bar mesele öwrenmek bolsa YouTube'da diňeje sapak goýup ýol elet. Şonu bize ýaratyp berse bolmaýarmy? Bolup biler sebäbi şular ýalyk öwrenmegiň köp görnüşi bar. Käbir kitap okap öwrenýär, käbir YouTube'dan videolar görüp öwrenýär, käbir üçin diňe bir öwrenmek, repetitor şeklinde öwrenmek has effektiv bolýar. Mysal üçin aýdaly video sapak goýar, ýöne belli bir temany ýatdan çykaryp biler, ýa-da belli bir ýerini aýtman biler, mentor ýa-da tutor aýtman biler. Ýöne eger şo zat size gerek bolýan bolsa, şo da esasy sorap bilen zat ýöne online tutorda öwredilýän bolsa, siz düşünmedik ýeriňizi sorap bilýäňiz. Şo tema degişli düşünmedik ýeriňizi ýa-da durmuşdan ýerde ulanyp biljeňizi ýa-da has effektiv öwrenip biljeňizi arada sorap bilýäňiz. Şonuň üçin esasy interaktiv kurslar has möhüm rol oýnar. Mehre goşulýan çyndanam geçen sapaklary YouTube'da goýup barsaňyz ýa. Edilen tutorlaryň kaçysyny seredilermi? Häzirki wagtda bizde öwretjek diýen mentor tutoryň emmesiniň hiline seredemzok goýýas. Ýöne gelecekde eger pully öwrediljek kurslar bar bolsa, hökmen hiline serediler. Sebäbi muhut öwretjek diýen adamdan sen näil derejede bilýän diýip soramak bir hilrek bolanmaka diýär. Ýagny tejribesi azyrak bolsa da hiç hili bilmeýän adama bir zatlary öwretip biler. Eger tejribesi köp bolsa, has köp zat öwretip biler. Ýöne tejribesi az adama hiç hili bilmeýän adama bir zatlary öwretip biler. Şonuň üçin hil temasyndan biz mentor tutorlarymyzyň hiline görä kabul edemdik. Hemmesini kabul etjäs. Ýöne eger pully öwretjek diýen mentor tutorlar bar bolsa, hökmen hiline sereder. Näçe ýyl tejribesi bar, tejribesiniň işleýärmi ýa-da näçe ýyldan bäri işleýär, şo zatlaryny öňsürer. YouTube'da sapaklar rekord edip paylaşılmak adamlaryň privatsyna garaşmak bolýar. Belli bir derejede sapakda efficiency gaçýar diýär. Olam dogry pikir. Mesela men biologiya muallimi, menim öz bilýän zatlarymy öwretmek we paylaşmak islerdim. Sehra biz bilen guruluşyp bilersiň Discord serwerimize gelip men şu sapaga öwretjek diýsen biziň hünärlilerimiz sen bilen habarlaşarlar. Ondan soň siz bilen anketa doldurmaňyzy talap ederler. Anketaňyzyň esasynda biz siziň datalaryňyzy, danlylaryňyzy web sahypamyzda paylaşar. Eger kurs öwretmek isleýän bolsaňyz, edil şolar ýaly anketa döreders biologiýa öwrenmek üçin. Batgoý bolar. Şonuň üçin rekord edilmeli goýgolar, özleri rekord edilýär diýip sapakda gürlemejekler bolar. Adamlar utandyrara YouTube'a düşerin diýip. Olam dogry pikir. Mysal üçin men bir sapaga öwrenmek isleýän bolsam, men öz yüzümi ýa-da sesimi YouTube'da paylaşmak islemän bilerim. Şonuň üçin YouTube'da paylaşmazlyk gowy pikir. Ýöne aýdaly bir sapaga gaçyrdyňyz, diýeli her sapagyna gatnaşyp gördüňiz, ýöne bir sapakda wagtyňyz bolman, gatnaşyp bilmediňiz, şonda sorap bilersiňiz YouTube'dan. Başga soralar ýokmy? Kursa degişli, ýolulada degişli. Eger ýok bolsa, kurslar barada ýene bir gezek gaýtalaýan. Eger kim haýsy kursy öwredisi gelýän bolsa, ýa-da öwrenisi gelýän bolsa, şunyň dowamyna Instagramdaky link ýetkediler. Şotaýdan interaktiv kurslar üçin anketa doldurup bilersiňiz. Ýöne tutoryň öz bilen gürleşjek bolsaňyz, Discord serwerimize girip bilersiňiz. Discord serwerimizi web sahypamyzdan görüp bilersiňiz.
Taýyn sapaklarynız bar bolsa YouTube'da ýol bilet paýlaşyp beretmäge kömek edipler. Dogry aýtja. Gaçyrylan sapaklaryň öwedini doldurup bolar tuturdan sonra diýe. Belki o eger tuturyň wagty bolsa size gysgaça näme barda gürleşlerini düşündirmem biler. Ýa-da näme gomaldygyny düşündirmem biler. Eger başga soraklaryňyz ýok bolsa, köp wagtyňyzy almaýyn. Sag bolyň, hemmäňize geleniňiz üçin ortaça 40-a töwerek adam gatnaşypdyr. Hemmäňize geleniňiz üçin sag bolun. Kurslar barada soraklaryňyz bolsa, maňa ýa-da sosial ulgamlardaky adminlere ýazyp bilersiňiz. Discordda aktiv gürleşýäris. Discordda gelip bilersiňiz. Esasy Discord öwrenmek üçin, öwretmek üçin amatly platforma. Şonuň üçin Discordda esasy ulanýas. Başga soraklaryňyz ýok bolsa sag bolun. Ýetip bolsa inniki webinarlarymyzda görüşýänçä okaň, öwrenin, paýlaşyň bilýän bilimlerinizi. Köp sag bolun.